Häzirki ýakyn gününe gor ýagdaýlardan geçişinde Hadar ýaka çäklerinde harby taýdan garbar urmalar ýüze çykdy. Hormatly arkadaşymyz, muňa siziň garaýşyňyz, Numan Türkmenistanyň garaýşy nähili şu barada pikirlerinizi beýan edäýsiňiz. Türkmenistan'ın Hazar yaka devletlerine Azerbaycan'ım, Kazakistan'ım, İran'ım, Rusya bilen birlikte 30 yılından köp batın devamlı iyidirli hem de şunu açık görünüşlü maillerle Hazar hizmetdaşının yolu koyun onu temel düşünmek gerek. Son şu yıllarda biz öz işlerimizi ot koşturduk. Hizmetdaşlarının dürlü uğurlarını birlikte üstünlükleri kazandık. Ne neticede 2018 yılda ehli kenar yaka yurtlar tarafından baş resminame Hazar Degdinin hukuk yağla yakınına konvensiya ol şekilli ol halkara derecesinde. Şu resminamada Hazar Degdinin parakasılık Allah'laşık ve hoşniyetli, komşusuluk, genişlik bolup durýanyň hem bu yerde Hazar yaka yurtlarından beýleki döwletler, harby güýçleri ýerleşdirmek we işçileriniň gadagyn edilýän aýdyň beýany. Bir ketkitden Sewit hoplu yasa hem goýujyna şu konvensiyada böyle oldu. Ne sonra Ferhetkeş Hazar yaka döwletiň çäklerine harby zarplaryň diýişine ulanmagyna elbetde Türkmenistan biýinzalyk bolmagy ol tebiýatydyr. Bizim ýolumyz şeýle hereketler doğru hareket edýär. Ol hakykat bir taraf. Sonuçta Hazar Sewitine harby harekette düýünden ýol berilmesidir. Hem şoňa bagly ne Türkmenistan ýaňy ýakyna teklif edilen Hazar yaka döwletleriň birlikdäki beýannamasyny taslamasyna dikkatli seredenden soň onu gollamak barada karara gelir. Ne bir taslama yakın günlerdeki harby hem gapma garşylyň Hazar Sewitine ýaýramanyň hem onuň düýüpli güýçlenmegini aňladýanyny hem de Sewit hoplugyny wöhüm salýanyň bellenilýär. Bir resminame bizim düýüpli garaşlarymyzy hem de